Gepleyer Azatlyk Radiosu ses habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Azatlyk Radiosynyň habarçylarynyň söýlerine görä paýtagty ila arasynda ýaýran keselçilik bilen lukmanlara ýüz tutulanda anyk diagnoz goýulmaýar. Bu näsaglar köplenç özlerini özüçe bejermeli bolýarlar, bu bolsa erbet netijelere getirýär. Adamlaryň kesellemegi dowam edýär, lukmanlar öz arasynda oňa virus diýerler. Köplerin bir näçedik izli-izine keselliýärler, bir-birini ýokuşdurýarlar, sebäbi işden galmak gymmada düşýär we ýolbaşçylar nägile bolýar diýip Azatlygyň habarçysy 25-nji martda habar berdi. Bu keseler resmi taýdan diagnoz goýulmanlygyny belledi. Azatlygyň habarçylary bilen söhbetdeş bolan lukmanlaryň söýlerine görä keseliň esas alamatlary 3-6 günläp gyzgynyň ýokary bolmagy, damak agyrsy, diliň reňkiniň goýy gyzyla öwrülmegi we onuň düýbüniň iriňlemegi ýaly ýagdaýlaryň döremeginden ibaret. Şeýle-de böwrege ziýan ýetmegi we uzak wagtlap güýçli üskünlügiň saklanmagy ýaly ýagdaýlar hem ýüze çykýar. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan Saglygy saklaýyş we bilim pudugynyň işgärleri soňky aýlarda iň köp ýaýran keselleriň arasynda skarlatinany ýagny täze horoz keselini agdaýarlar. Çağlaryň arasynda virusdan başga da täze horoz keseli giňden ýaýrady. Emma bu diagnozy goýmak gadagan simptomlary meňzeş, emma täze horoz keselinde diliň üstü örtülýär we damagy iriňli örgün örýär. Tanyş lukmanam awtobuslarda elleriniň hamy gat-gat bolup sypyrlan çağlara köp duş gelýänligini aýtdy. Bu alamatyň agyr netijeleri galdyrýan täze horoz keseliniň bolanlygyny, alamatlandyrýanlygyny ol belledi diýip habarçymyz aýdýar. Habarçylarymyz täze horoz keseliniň ýaýramagy barada fevral aýynyň aýagynda hem habar berdi. Fevral aýynyň ortalarynda we martyň başynda mekdepleriň başlangyç klasslary ýarym boşdy. Käbir halatlarda klasslarda 5-6 çağa bardy. Hatda muallimleriň ene tadarrajaň edip komissiýa barylajak diýip çağalary mektebe bir günlük getirmegini soran ýagdaýlary hem bolupdy. Adatça çağa kesellendi ene tasy 3 güne çenli özleri düşündürüş ýazýarlar. Has uzak wagtlap kesellen çağa keselhanadan spravka alýarlar. Köp mekteplerde çağalardan spravka soramadylar, sebäbi muallimleri kesellen çağalary hem mektebe gatnady diýip bellemäge mejbur etdiler diýip Azatlyk Radiosu bilen gyzynlyk şertlerinde söhbetdeş bolan Lukman aýtdy. Onuň söýlerine görä çağalaryň köpçülikligini kesellemegine garamazdan mekteplerde keselçiligiň ýaýramagynyň öňüni almak üçin dezinfeksiýa çäreleri geçirilmeýär, karantin girdilmeýär. Bu ýagdaýda çağalar bir-birine ýokuşdurýarlar. Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda ýylar arasyndaky keselçiligiň resmi statistikasyny çap etmeýärler. Möwsümleýin keselçilik we onuň öňüni alyş çäreleri barada ýylaty habarly etmeýärler. Milli habar beriş serişdeleri bu problemany gozgamaýarlar. Munyň bilen bir wagtda da ýurtda saglygy saklaýyş ulgamynyň işgärleriniň arasynda keselçilige garşy sanjymlar edilýär.